Salam hormatly dinleyijiler. Merkez Aziya Senediýan Hepdelik Mejlis hatda gepleşigimize hoş geldiňiz. Studioda siz bilen men Muhammed Tahir. Merkez Aziýada siýaset we ykdysadyýatyň maşgala meselesi diýilip hesaplanmagy täzelikdäl. Mundan özel Gazagystanda prezident öz giýewsini aň togullugynyň ýolbaşçysy wezipesine öz gyzyny bolsa premier ministriniň ornbasary wezipesine bellendigine şaýat boldyk. Özbekistan bilen Kyrgyzstanda hem prezident maşgalasynyň agzalarynyň dürli wagtlarda ýokary wezipelere bellenendigini bilýäris. Türkmenistanda Niýazowyň döwründe bolmasa da şeýle tendensiýalar häzirki prezidentin ýolbaşçylygynda az-kem gödegilip başlady. Emma Merkez Aziýaly liderleriň arasynda garyndaş parazlyk diýilende soňky döwür Täjikistanyň prezidenti bu ýaraşyň başyny çekýär. Ol ýakynda Gyzy Azodany prezident aparatynyň ýolbaşçysy edip belledi. 7 gyzy we 2 ogly bolan prezidentiň maşgalasynyň her agzasy ýokary wezipeleriň birinde işleýär. Eýsem Merkez Aziýada bu tendensiýa nähili başlady? Bu meselede haýsy ýurtda ýagdaý nähili? Bu ýagdaýyň geçmişde nähili netijeleri boldy we ol gelecekde ýurda we ilata nähili täsirini ýetirip biler? Mejlis hatly gepleşigimiziň nobatdaky sanynda şu soralaryň töwerinde elenir. Meclisin mihmanları Steve Sewardlow, Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň Merkez Aziýa boýunça barlykçysy. Ol programamyza Beşikekden gatnaşýar. Alisher Ilhamov, asly Özbekistanyň bolan synçy, häzir London Üniversitetinde gündogar we Afrika boýunça synçy alim. Alisher programamyza Londondan gatnaşýar. Catherine Potts, DB Washingtonda ýerleşýän The Diplomat neşriniň Merkez Aziýa boýunça redaktory. Programamyza Catherine Washingtondan gatnaşýar. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory. Bruce programamyza Pragadan gatnaşýar. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýaryn. Mihmanlar, mejlise hoş geldiňiz. Gepleşige Täjikistanyň başlasym bolýar. Başda hem bellep geçişim ýaly Täjikistanyň prezidenti garyntaş parazlyk meselesinde regionda bu ýaraşyň başyny çekýär. Steve, häzirki gün Rahmonyň maşgalasynyň hökümetdäki roli barada görüň beräýsiňiz. Well, as you noted in your intro, Sizin hem bellep geçişiňiz ýaly ýakynda Täjikistanyň hökümet düzüminde käbir kadr çalşyklary amala aşyryldy. Şeýlelikde prezidentin gyzy prezident administrasiýasynyň täze ýolbaşçysy edip bellendi. Sähelçe olal parlamentde prezidentlige dalaş etmek boýunça ýaş çäklendirmesi bilen bagly täze kanun taslamasy teklip edilipdi. Şol düzeldiş ýokary wezipe dalaş etmek isleýän kandidatyň ýaş çäklendirmesini öz için alýar. Bu teklipe görä prezidentlige dalaş etmekçi kandidatyň ýaşy 35-den 30-a peseldiler. Bu teklip parlamentde hödürlenende bu ädime käbir synçylar İmam-Ali Rahmanyň öz ogluny prezidentlige taýýarlaýar diýen pikirleri orta atmagyna getiripdi. Bilşime ýaly İmam-Ali Rahmanyň uly ogly häzir 28 ýaşynda. Elbette agzalyan liderlerin kellelerinden näme geçýändigini bilmek kyn. Şeýlede Rahmonyň prezidentlik mökleti dolýança başga nähili kanunlaryň kabul ediljegini hem öňünden çaklap bolmaýar. Eger gorkulýan ýagdaý hakykat bolup çyksa, bu ýurtda özgörşüklere garaşýan köp adamlaryň lapyny keçeder. Şol ruwatyň özünde de hökümet derejesinde şeýle ýagdaýlar bolup geçýärkä, ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýym barha yaramazlaşýar. Diňe çäklici günüň dowamynda ýurtdaky Islam partiýasy gadaňan edildi. Onuň ýüzlerçe agzasy türmäge basyldy. Ýurt ýolbaşçysyny tankid eden käbir aktivistler hatda atylyp öldürildi. 24 atly opozisiýon toparyň ýolbaşçysy Omar Ali Kuwatowyň Istanbulda öldürilmegini bu ýagdaýa mysal hökümden görkezip bolar. Dangerous for human rights and has many ramifications. Beýleki temalara geçmezden ozal Bruce Rahmanyň edil häzirki gün hökümet saplarynda ýokary wezipeler eýeleýän garyndaşlar baradaky gürlüňi tamamlaýsak diýen. Siziň pikiriňizçe olaryň sany näçerek? You know, I mean, they're dispersed all over the place. More than a dozen for sure. Takyk sanyny bilmek kyn, emma onuň ugrakdygyny aýtmaga dol esas bar. Diňe ýakyn garyndaşy däl. Onuň giýewleri ýaly uzakdan garyndaşly bolan adamlar hem hasap alsak, prezidentiň wezipe başynda garyndaşlarynyň sany barha uzaýar. Täjikistanyň odalky aragatnaşyk ministri Bekzat Zakharow bu ýagdaýa anyk mysal bolup biler. Prezidentiň gyýylarynyň biri Jenap Zakharowyň ogluny durmuşa çykan. Şonuň ýaly başga da mysallar kän. Olaryň sanynyň onlarça bolmagy mümkin. The inner circle a little bit more.
Alişer, Merkez Aziýada hökümet ýolbaşçylarynyň arasyndaky garyndaşparazlyk diýilende ilki başda Gırgyzstanyň öňkü prezidenti Akayew ýada düşýär. Goňşy Kazakstanda prezident Nazarbayewiň öz Geosirahat Aliyew ýurdun aň togullugynyň ýolbaşçylygyna bellemek ýaly ýagdaýlarym bolupdy. Bu meseleniň düýünü hakda gürüň edäýsek nähili başlandy? Näme sebäp boldy? So I see some kind of connection. Oňa esas sebäp bolan zat agzalyan liderleriň ýurdun ykdysady baýlyklaryna eýe bolmak tagallasyndan gelip çykýar. Şunlukda prezidentiň maşgala agzalary pulluja ýerlere getirilip başlandy. Onu ýurdy maşgala bolup dolandyrmak ýa ýurdun ykdysadyetine maşgala bolup kontrollyk etmek boýunça oýlap tapylan düzgün hökmünde hem häsiýetlendirip bolar. Şeýlelikde prezidentiň gelip çykyşy onuň maşgalasynyň has köp haýsy ugura agalyk etjekdigini hem kesgitleýär. Meselem Özbekistanyň prezidenti Islom Kerimow şäherde dogulup kemala gelen lider, onuň maşgalasyny şäherde has aktiv görmek bolýar. Täjikistanyň prezidenti owada dogulup ösen şunlukda ol ýakyn we uzak maşgala agzalaryny uly bir böleginiň hem şähere gelmegine we durly wezipelere ýerleşmegine mümkinçilik töretdi. Bizdiňe Merkezi Aziýa barada gurrun edýäris. Emma awtoritar sistemanyň hukm sürýän islendik ýurdunda bu ýagdaýa belli bir derejede şaýat bolmak mümkin. Society being run by the Alişer, sen hökümeti maşgala bolup dolandyrmak düzgün diýäýdiň gaty gyzykly bir düşündiriş. Gürüňi dowam etdirsek, bu gurda Kazakystan bilen Gırgyzstandaky ýagdaýlar gaty öz boluşly. Meselem, Gırgyzstanda prezidentiň garyndaşparazlyk siýasaty soňky döwür ýok diýen derejede ýatyp galdy, emma Kazakystanda bilen maşgala siýasatynda käbir oňaýsyz ýagdaýlaryň dörenligine garamazdan bu endik dowam etdirilýär. Onuň sebäbi näme bolup biler, Catherine? I think the sort of difference. Hökümetde garyndaşparazlyk meselesinde Gırgystan bilen Kazakstany deňeşdirip görüň etjek bolsak, azajyk geçmişe dolanmaly bolarys. Bilşiňiz ýaly Gırgystanda soňky ençe ýylyň dowamında azyndan 2 ýa-da hökümet agdarylyşygy bolup geçdi. Şunlukda onuň netijesinde hökümetden çekilen we hökümet başyna geçen ýolbaşçylar ýokary wezipelerdäki kadrlary hem belli bir derejede çalışdy. Emma Kazakstanda hökümet çalışygy ýaly ýagdaýlara şaýat bolmadyk. Şol birakdyň özünde de garyndaşparazlygyň derejesi şol ýurtlarda institutlaryň näme derejede kök urandygy metbuat we söz azatlygynyň derejesi bilen hem kesgitlenýär. Bilşiňiz ýaly Gırgystan bilen Kazakstanyň arasynda bu urlarda belli tapawutlyklar bar. Not as tied to the elite as it is in Kazakhstan. Gırgystanyň häzirki prezidenti Atambayew garyndaşparazlyk meselesinde ýurdun öňkü ýolbaşçylary bilen deňeşdirilende o diýen garadonly däl diýilýär. Sen ençe ýyldan bäri Bişkekde ýaşaýan göreneşdirleriň näme bu meselede? You know, I think we don't know. Obviously, Elbette Gırgystanda da korrupsiýa ýok däl, emma şol ruwatyň özünde de metbuat we hökümete degişli bolmadyk guramalar gaty aktiv. Bärde Human Rights Watch guramasy, Transparency International guramasy ýaly edaralaryň wekilhanalary bar. Elbette adam hukuklaryny goraýjy gurama hökümine biz bu ýagdaýlara başgaçarak nukta nazardan syň edýäris. Islendik ýurtda kanunyň güýçlü bolmagy, gurrun edilýän düzgünçülükler ýaly ýagdaýlaryň has köp ornaşmagyna hem böwet bolýar. which there is in Kyrgyzstan, there's going to be less cronyism and corruption. Gırgystan we Täjikstandaky ýagdaýlar barada gürrün etdik. Türkmenistandaky ýagdaýlar olardan bir neme başgaçarak. Meselem, öňkü prezident Niýazow özüniň dürli kemçilikleriň bardygyna garamazdan ol Merkezi Aziýadaky beýleki liderleriň saýlap alan garyndaşparalyk siýasatyna eýermändi. Onuň sebäbi nämedi? There's two things that are probably play a role in this. First, of course, we know that Niýazow was an orphan. Onun bir sebebi Niýazowyň yetim çağa bolşy bilen bagly bolup biler. Emma yetim diýilende Özbegistanyň prezidenti hem yetim çağa hökmüni öňe göçdi. Ýöne şol iki lideriň bu gurda saýlap alan siýasaty gapma garşy diýip bilersiňiz. Emma Kerimow näme-de bolsa Enatas tarapyndan taşlanan yetimdi. Onuň başgalasy Niýazowyň ýaly ýaşlygyny aradan çykmany. Ýagny Niýazow Kerimowdan tapawutlykda hakyky manyny yetim çağı hökmünde boldy. Ýöne esasy mesele başga ýerde mükadiyar. Niýazowyň ogly ören çalt awraýdan düşdi. Onun ady ýadyma düşen ok. Emma onuň kumar oýnap bir gijede 8 milyon punt utturan ugardaky waka ýadymda galypdyr. Şunlukdan ýokary wezipen anyň bolmajak başdan belli boldy. Belkim onuň şeýle gelensiz bir adam bolmagy türkmen halkynyň bähwidine boldy. Emma seniň aýdyşyň ýaly Berdimuhammedowyň döwründe bolup geçýän zatlar düýbünden başgaça. Biz onuň agtygynyň has köp gözilýänligini görýär. Elbetde ol gaty ýaş. Emma o diýen gurrun edilmese de Berdimuhammedowyň ogly barada dürli garaýşlar var. Hear very much about. He seems to have brought up the grandson, who's of course far too young to even be considered for president for 20 years practically.
Burus dogry aýtýan, onuň oglunyň takyk haýsy wezipany eýleýänligi barada takyk maglumat ýok, emma onuň Aşgabatda bir ministerlikde işleýänligi aýdylýar. Şeýle-de bir näçe ýyllykda Berdimuhammedowyň giýewsiniň Londonda Türkmenistanyň energiýa boýunça wekili wezipesine bellenip, soňra onuň şol wezipeden aýrylanlygy ýa-da izine çagyrlanlygy barada hem gürüňler peýda bolupdy. Gyz doganlary ýegenleriniň hem Aşgabatda biznes ugurda gaty aktivdigi barada dilden dile ýeýran maglumatlar bar. Doganlarynyň biriniň Aşgabatda yerli häkimlikleriň birinde işleýänligini bilýär. Alişer, Özbegistanda siziň prezidentiňiziň çağalarynyň esasan Gyzy Gülnaranyň hökümet wezipelerine galyşy barada gürüň edenimizde Türkmenistanda bolup geçýän bu ýagdaýlara nähili baha berýäňiz, nähili meňzeşlikler görýäňiz iki ýurdun arasynda? If to kind of continue this point of Haçanda Merkezi Aziýadaky awtoritar rejimleriň hökümet stiline syn edenimizde iki ýagdaý göze ilýär. Elbetde ikisiniň hem düýünde ýatan prezidentiň özüne wepaly kadrlary ýokary wezipelere bellemek maksady ýatyr. Birincisi Täjikistanyň prezidentiniň misalynda bolşýaly onuň garyndaşlarynyň sany gaty köp, şunlukda ol jogapkärçilikli wezipelere olary bellemek arkaly öz güjüni berkitmäge synançdy. Niýazow bilen Kerimow bolsa ýetim olanlyklar sebäpli hökümetdäki wezipelerini berkitmek maksady bilen özüne wepaly adamlardan ibarat ýaranlyklara bil baglady. Olar öz ýaranlaryny wagtal çalyşyp durdular. Meselem ýokary wezipelerdäki kadrlar ýigderli çalşyldy. Sebäbi şol liderler öz ýanyndaky islendik adama uzak wagtlap inanmaýarlar. Netijede olar şeýle usul bilen häkimeti öz kontrollugynda saklamaga synançdylar ýa synançýarlar. Täjikistanda bolsa prezident öz maşgala agdalaryny göni wezipe belleýär. Olaryň arasyndaky tapawut şundan ibarat. play certain role in the way how the things being I was just going to mention that Alisher is absolutely right. Alişeriň ýolbaşçylar wagtal çalyşylyp durýar diýen pikirine meňem goşulasym gelýär. Meselem Özbegistanyň 2-3 ýyllykda bellenen daşary işler ministri mundan bir näçe ýyl ozalam edil şol wezipede işläpdi. Ýagny ol ýokary wezipelerdäki adamlary şeýle çalyşyp durýar. Eger Kerimow Özbegistanyň kimdir birine dogry kontrollyk edip bilmedik bolsa, ol onuň öz gyzy Gülnarady. Beýleki islendik ýolbaşçyny ol kontrolly saklamagy başardy. And aberrational, I guess, example of his system of governing. Ünsi çeken yeni bir zat hem regionun iqtisadi ýagdaýynyň barha yaramazlaşmagy hem agdalýan ýurtlary ýolbaşçylyk edýän prezidentleriň barha ýaşlanyp barmagydyr. Garyndaşparazlygyň barha möwjemegi bilen şu ýagdaýlaryň arasynda haýsty ilişki barmy? I would totally agree. It's essentially a form of power control. Elbette bar, prezidentler ýaşlandygyça ykballary hakda pikir edýärler. Sebäbi olaryň ýoly goýan düzgünde häkimetiň bir ýolbaşçydan beýleki ýolbaşça demokratik ýagdaýda geçilmegi ýaly mümkinçilik ýok. Sebäbi olar hökümeti dogany daýysy daýdasy bilen dolandyrmaga öwrenşenligi üçin maşgalanyň daşyndaky kimdir biri bilen häkimet çalyşygynyň netijesiniň nähili boljagyna göz ýetirip bilmeýärler. Edil şoňa meňzeş ýagdaýa siz Demirgazyk Koreýada 2 ýadak şaýat bolduňuz. Decidedly hasn't gone well for the people of North Korea, and it's not going to go well for the people of Central Asia either, I think. Kati, sağol elbette garyndaşparazlygyň aňyrsynda ýatan zat prezidentiň öz güýjini berkitmegi bolup durýar. Emma Merkezi Aziýada şeýle siýasatyň düýbinden gapma garşylykly netije bilen tamamlanan pursatlaryna hem ören köp duş geldik. Şu ýerde gysgaça arakesme berip gepleşigimizi indiki ýarymynda prezident maşgalasynda agzalalyk dörese olar nähili netijeler bilen tamamlanýar diýen soragyň üstünde keldi wer. Tolknamazdan aýrylmaň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Merkezi Aziýadaky awtoritar rejimleriň dürli aýratynlyklary bar. Garyndaşparazlyk olardan diňe biri. Şol sistemalaryň käbir beýleki aýratynlyklary bolsa, şol ýolbaşçylaryň kabul edýän deň taň kanunlary özlerine gelişdirýän lakamlary. Garyndaşparazlyga gaýdyp gelsek, onuň käbir halatlarda oňaýsyz netijeleriniň bolýandygyna garamazdan bu tendensiýa dowam etdirilýär. Gepleşigimiziň bu böleginde
bu temanyň üstünde dogly durup geçer. Meclisiň mihmanlary Bişkekden Steve Sewardlo adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça barlykçysy. Londondan Alisher Ilhamov, London Üniversitetiniň Gündogar we Afrika boýunça finç alimy. Washingtondan Catherine Potts, The Diplomat neşriniň Merkezi Aziýa boýunça redaktory. Pragadan Bruce Panier, Azat Europa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak owazynyň redaktory. Programany men Muhammed Tahir alyp barýan. Garyndaşparlyk baradaky gurrüňi dowam etdirsek, Alisher başta saňa ýüzlenmek isleýän. Siziň Özbekistanda prezidentiň maşgalasynda ýaňy ýakynda täsirli wakalar bolup geçdi. Netijede bir wagtlar Kerimowyň miras düşeri bolar diýilip çaklanýan onuň uly gyzy Gülnara birden eýleýän wezipelerinden çetleşdirildi we onuň eýeçiligindäki telekanallar we beýleki biznesleri elimden alındy. Hatta ol häzir öýtü soglanda saklanýar. Bu agzalylyk nähili başlandy? She just went out of control. Onun sebebi Gülnaranyň kontroldan çykmagy bilen bagly. Kerimow meniň pikirimçe belli bir wagty çenli Özbekistanda Azerbaýjandaky sistemany ýola goýmagyň hem pikirini eden bolmaly. Gülnaranyň ýokary wezipelere bellenip başlanmagy edil Azerbaýjandaky Aliýewiň siýasatyny ýaňsydýardy. Emma belli bir wagtdan soňra Kerimow Gülnaranyň özüne awra getirmejegine, hatda onuň öz häkimiýetine howp hawandyryp başlandygyna göz ýetirip başlady. Merkezi Aziýada däl, emma dünýäniň beýleki käbir ýurtlarynda çağalarynyň kakasyny wezipesinden çetleşdiren mysallary ören duş gelse bolýar. Şeýlelikde Kerimow bilen Gülnaranyň arasynda dören bu ýagdaý prezidentleriň tutuşlugyny öz maşgala agzalaryna, hatda ogul gyzlaryna hem doly onanyp bilmejegini görkezdi. Men Rahmanyň hem belli bir wagtdan soňra edil Özbekistanda kıyaly ýagdaýa düşmeginiň mümkindigini pikir edýär. Islendik awtoritar rejimlerinde bolşýaly Kerimow hem töwereginde onanyp biljek adamlaryň barha azalýandygyny bilýär. Less and less people they could rely on in terms of loyalty. Edil Özbekistanyň prezident maşgalasynda bolan dartgynlyk mundan özel Gazagystanyň prezidenti Nazarbayewiň maşgalasynda hem boldy dämi? Nazarbayew başda Giýus Rahat Aliýew maliýe we aň togullugynyň ýolbaşçy wezipelerini belläpdi. Soňu bilen hem olaryň arasynda towduşyp bir-biriniň ganym düşmany boldylar. Şeýledämi Bruce? Yeah, the case of Rahat Aliyev is Hawa, Rahat Aliýewiň mesaly Merkezi Aziýadaky ähli ýolbaşçylar üçin görelli bolmaly. Uğru boýunça doktor bolan Aliýew Nazarbayewiň maşgalasyna giren soň baskançaklaryny ýeken aşyp ýokary wezipeleri ýetdi. Onun wezipede gözüniň bardygyny iň başdan görmek mümkinni. Ol diňe öz wezipesi bilen çäklenmän pul ýygnamagy başlady. Öz media kampaniýasyny gurdy. Onun wezipe bilen höwesi Nazarbayewiň çak edişinden has ýokary bolup çykdy. Prezidentiň öz maşgala agzalaryny ýokary wezipeleri bellemek bilen bagly Kyrgyzstan hem azy tejribäni başdan geçirdi. Hatda bir däl Kyrgyzstanyň bu waka iki gezek gaýtarandy. Kyrgyzstanyň öňkü prezidenti Akaýew barada görüň etsek, ol hem başda edil Merkezi Aziýanyň beýle liderleriniň misalyny bolşýaly, haçan ogluny wezipe berlenini ýagdaý bulaşyp başlady. Eger ýalňyşmaýan bolsam 2005-nji ýylda şol wagtky premier minister Nikolay Tanayew gildiň ýynak geçirip şol ýylyň dowamyny geçirilmeli parlament saýlawlaryny Akaýew we pala adamlaryň ýeňmek üçin plan edipdir. Maksatlar nowatdaky saýlawda Akaýew ýene bir gezek häkimiýet başyna getirmekden ibaret ekeni. Şeýlelikde Akaýewiň gyzy Bermet ogly Haýdar ikisem saýlawlara gatnaşyp parlamente girýär. Bermet soňky ýyllaryň prezident wezipesini eýelen Roza Otunbayewa bilen bäsleşmeli. Şeýlelikde Otunbayewaň kandidaturasy ret edildi. Netijede Akaýewiň iki çagasy şol sanyny Tanayewiň ogly hem parlamente girmegi başardy. Kyrgyzstanyň ýen problemler ýetikdi. Emma bu ýagdaýy olaram çydap bilmediler öýdýän. Netijede golgolan başlandy we Akaýew wezipesinden çekilmegi, hatda ýurdu terk etmegi mezur boldy. Soňra Kyrgyzstanyň beýleki prezidenti Bakiýew bilen bagly edil şeýle problemler gaýtalandy. Meselem Bakiýew häkimiýet başyna geçen soň doganlyk howpsuzlyk aparatynyň ýolbaşçy wezipesine berildi. Diňe 33 ýaşyndaky ogluny bolsa, Kyrgyzstanyň tutuş maliýe sektorynyň başyna getirdi. Ýagny ol beýtmek bilen öz başyna iş açdy. Security post to his brother, and all of a sudden he'd put his 33-year-old son at the time or something in charge of the whole Kyrgyz economy. Meniň galdyrýan zat prezident öz güýjini artdyrmak üçin ýa-da berkitmek üçin maşgala agzalaryny ýokary wezipeleri çekýär. Şeýlelikde maşgala agzalarynyň arasynda ýalaşmazlygyň düremegi hakykatda garyndaşparazlygyň aňyrsynda ýatan maksada gapma garşy netije bilen tamamlandygy bolýar. Bu siýasatyň beýle netijeleri bilen tamamlanmagynyň sebebi näme, Steve? It's that contradiction that we're talking about that is so interesting, that, as Catherine said, and as you just said, it's an attempt of to consolidate power.
Gurun edýän gapmaňarçylygyň gaty gyzykly. Hakykatda şol prezidentleriň öz maşgala agzalaryny ýokary wezipelere bellen soň, wezipe berlenen şol adamlaryň edenetdilige baş goşmagy agzalyan prezidentleri hasam kyn ýagdaýa salýar. Meselem Kerimow halkyň gözüne iň gowşak görkezden zat, onuň öz gyýyny öý tutsagylygyny höküm eden soň, onuň öz agtynyň prezident maşgalasynyň aýbyny açyp, Rus medpuatyna çykyş edip başlamagy boldy. Merkezi Aziýanyň gymmatlyklary göz öňüne alyp aýdylanna bu skandallan başga zat däldi. Garnaşparazlyk sebäpli döreýän, emma halkara medpuatyň ünsüni çekmeýän zatlar amma, meselem prezidentiň ýa ýokary derejeli ýol başçylaryň çağalarynyň ýol hadysalaryna sebäp boluşlary ýaly. Olaryň geleňsizligi netijesinde bolan helakçyliklerde olara hiç tat bolmadyk ýaly elini sallap gaýdy berýärler. Elbetde ilat bu ýagdaýa şaýat bolýar we bu hereket agzalyan ýol başçylaryň awraýyna gaty yarama täsirini ýetirýär we halkyň gahar gazaba minmegine sebäp bolýar. And these are the type of incidents that can really get out of control and bite the governments where it hurts the most. Kırgızstan, Gazakistan we Özbekistanda prezident maşgalalarynda dören skandallar Tajikistan we Türkmenistan ýaly bu ýola täzelikde baş goşan ýurtlaryň ähli sebäp bolmaly. Well, I think the sort of place to start with that is that the İň esasy sapak şeýle prezidentleriň maşgala agzalary arkaly öz güýjüni berkitmegi baradaky tagalla diňe belli bir ýere çenli täsirli bolýar. Haçanda agzalylyk başlananda ol ullakan skandallaryň döremegine sebäp bolýar. Problemanyň ministriň oglunyň ýol helakçylygyna sebäp bolup oňa garşy çäre görülmezligi bilen başlamagy mümkin. Netijede bu ýyllar arasynda gahar gazaba sebäp bolýar we ol gahar gazap ula ýazýar. Aýtsak bolýan zadym garyndaşparazlyk arkaly hökümetde saklanma tinanşmak akıl paýhatyň işi däl. Sebäbi sistemanyň bir bölegi gowşasa, ol tutuş rejimiň sökülen ýaly dargamagyna sebäp bolýar. Türkmenistan bilen Tajikistan, Gazakistan, Kyrgyzstan we Özbekistandaky wakalardan sapak edinmeli. Prezidentiň öz garyndaşlaryny ýokary wezipelere bellemegi onuň 100% güýjüni berkitjekdigini aňlatmaýar. Hatda wezipe berlenen adamlar ynanylan işiň höttesinden gelip bilmeseler ol ýol başçylara ýurda ziýan ýetirýär. Şeýle siýasatyň netijesini Merkezi Aziýada isleýän ýerinde görmek mümkin. Ykdysadyýetyň ýagdaýy göz gyýyny sebetde döredijilik ýok. Hünäriň gadyr gymmaty galmady adamlara bilimine, hünärine we ukybyna görä mümkinçilik berilmeýär. Bu ýagdaýyň ilkinji sebäbi garyndaşparazlyk we tireparazlyk bilen bagly. Tap their patronage networks. Catherine Putz, de Diplomat neşriniň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň redaktory, programamyza Washingtondan gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Londondan Alisher Ilhamow, London Üniversitetiniň Gündogar we Afrika barlyklar boýunça merkeziniň alymy, Bişkekden Steve Swertlo, adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça barlykçysy, Pragadan Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça blogi Qışlak Owazynyň redaktory. Sizlere hem programda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin sag bolsun aýdasym gelýär. Hormatly dinleyijiler, wagt tapyp programamyzy dinleýäniňiz üçin size hem minnetdar. Bu programany ýene bir gedek dinlemek, programda öňe sürülen pikirler hakda öz garaýşlaryňyzy aýtmakçy bolsaňyz, biziň azathabar.com atly websaýtamyza seýahat edin. Oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de bu gepleşik Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy, YouTubedaky Azat Online atly saýpalarynda hem çap edilýär. Programany şol ýerlerden hem dinläp öz garaýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir mejlisiň bu hepdeki sanyny şu ýerde jemläp siziň bilen hoşlaşýar. Ýene bir gezek efir tolkularyny duşýançak hoş sag bolun.